Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Soňky hepdelerde türkmen häkimetleri ýurdun içinde hak hukuklaryny talap etmäge milt edýän adamlara garşy öz basyşlaryny güýçlendirdi. Öz hukuklaryny talap edýän adamlara basyş edilmegi bilen bagly jemgyýetçilige ma'lum bolan maglumatlara görä, soňky bir näçe hepdeniň dowamyna Gökdepeli Lukman Hursana İsmatullaýewa, aktivist Murat Duşemow onuň ýarany Juma Kaýew 6 Duşemow daglar susturuldy. Bu aralykda Türkmenistanyň hökümeti ýurtda adam hukuklarynyň hormatlanýanyny, demokratiýanyň dawarlandyrylýanyny tekrarlamaga dowam etdirýär. Garaşsyz Türkmen Nökot News neşriniň baş redaktory Ruslan Mäteýew 31-nji ýylda Azatlyk radiosyna beren interwýusynda Türkmenistany iki sahnaly teatr meňdetdi. Bir sahna halkara jemgyýetçiligine gönükdirilýär. Türkmenistanyň demokratik döwletligi tekrarlanýar. Ýurtda insan hukuklarynyň sylanýanlygy öňe sürilýär. Beýlik sahnada halk ejir çekýär. Ýöne onuň agysyna hiç kim gulak gabartmaýar. Dünýä türkmenläriniň bu sany türkmen derdinden Türkmenistanyň adam hukuklarynyň gözgüýüni kemtedilmegi bilen bagly gowuşýan habarlardan söz açýar. Gepleşigimizde Gollandiýadan Türkmen Nökot News neşriniň baş redaktory Ruslan Mäteýew gatnaşdy. Soňky bir näçe ýyl bäri Türkmenistanyň insan hukuklarynyň häkimetler tarapyndan depelenmegi hususan öz hak hukuklaryny talap etmäge milt edýän adamlaryň howpsuzlyk güýçleri tarapyndan ýygyrlanmagy barada aladalyk habarlar gelip gowuşýar. Muňa hak hukugyny talap edýän Gökdepeli Lukman Hursana İsmatullaýewanyň 16-njy ýylda türkmen howpsuzlyk işgärleri tarapyndan näweli tarapy alınıp gidilmegi we aktivist Murat Duşemowyň ýol üstüne tutsak edilmegi misaldyr. Häkimetleriň basyşlary ýurtdaky ykdysady krizisiň hasy ýitileşip azyk howpsuzlygynyň ýagdaýynyň barha yaramadlaşýan wagtlaryna şol bir wagtyň özünde ýurdun hususan günnäger tebitlerine ýüze çykarylýan ýöne häkimetler tarapyndan boyun alınmaýan koronavirus hadisalarynyň görülýän wagtyna gal bersede Türkmenistanyň owgan terhet ýakylaryna howpsuzlygyň yaramadlaşýan wagtlaryna gabat gelýär. Bir tarapda gytçylyk, gymmatçylyk hatda belli bir derejede aşlyk, beýleki tarapda keselçilik virus belasy ýurda awanyp şol bir wagtyň özünde ekstremist jeňçiler howpy Türkmenistanyň günorta alkymyna dykylýan wagty näme üçin türkmen häkimetleri aktivistleri ýa-da öz hak hukugyny talap edýän adamlara garşy görüşmegi saýlap alýar. Siziň pikiriňizçe? Dogry aýtsam, bu sorag menim gen galdyrýar. Şonýalyk ýagdaýlarda gaýtam aktivistlere garşy öz hak hukuklaryny talap edýän adamlara garşy gitmeli däl, hereket etmeli däl diýip pikir edýän. Gen galdyrýan bir zat edil şu wagt başlandy. Diýeli 2-3 aý mundan öň, ýa-ni Murat Duşemowyň garşysyna, beýlekleriň garşysyna edil şu wagt başlandy. Göni jogabym ýok ol soraga. Dogry aýtsam, ýöne belki Türkmenistanyň häkimetem öz demirgazyk goňşusyny seredýän bolmaly. Russiýany men göz öňüme tutýan şunu aýdanymdy. Bilişimiz ýaly Orsiýetde de şu wagt opozisiýa ýa-da bir aktivistlere, derňewçi jurnalistlere garşy uly çäreler görünýär. Onuň köpüsi ýurdu terk etmeli bolýar. Günwatar döwletlerde gaçawatalga soramany mejbur bolýarlar. Umuman aýdylanda Orsiýede, Moskwany, Sankt-Peterburg şäherleri terk edip öz öýlerini terk etmeli bolýarlar, öz işlerini goýmaly bolýarlar. Belki Türkmenistanyň häkimetem şu ýagdaýlary syn edip, näme üçin biz edip bilemiz ogony. Bizde de var ana çykyş edip oturanlar, hak hukuklaryny talap edýänler bar. Ol siziň agzap geçen adamlar Hursana İsmatullaýewa, Murat Duşemow, onuň agasy 6 Duşemow, hemem olaň bir aktivist ýoldaşy Juma Kaýew daglar. Olar diňe şolar däl da, ondan başga biz bilmeýän adamlaryň bolmagy mümkin. Onu özümem hut bilýän onu ýöne häzir gynansak da aýdyp biljek däl. Diýjek bolýanym olardan başga-da bir näçe adam bar. Şunýalyk zatlary şu wagt başdan geçirip oturan. Siziň hem habar berişiňiz ýa-ni Türkmenistanyň Lukman Hursana İsmatullaýewa 4 ýyl töwereg mundan ol bir kanuny işden boşadylýar we geçen döwrüň dowamynda ol özüniň işden boşadylmagy bilen bagly bir kanunçylyga garşy görüş alyp barýan ekeni. 15-nji ýylda Ýewropa parlamentiniň agzalary Merkezi Aziýada insan hukuklarynyň ýagdaýyna bagyşlap online forum geçirdi we bu forumyň dowamynda İsmatullaýewanyň ýagdaýy gozgoldy. Bu çäreniň edil ýa-ni häkimetler öňkü Lukmany näweli tarap alyp gitdi, tutsak etdi. Siziň pikiriňizçe bu türkmen häkimetleriniň Ýewropa parlamentine berýän jogabymy ýa-da häkimetler öňkü Lukmany näweli tarapy alyp gidip insan hukuklaryny goraýjy halkara toparlara bir zat diýmek isleýärmi?
ýa-da munyň bilen ses çykarmagy milt edýän adaty raýatlara ýumruk çönelýärmi? O da bolup bilýär. Ýöne meniň pikirimçe edil şu Hursana Rahmetowna Ismatullayewaň garşysyna etýän hereketler, olar şol Ýewroparlamentiň wekilleri bilen geçirilen webinar, ýa-ni gepleşik, ol iki waka bagly däldir diýip pikir edýän men. Ol случайность diýerler, bir şonýalyk bolup çykdy da, şu an şonýalyk boldy. 15-nji iýulda biz şol webinary geçirdik. Hursana Ismatullayewaň işini gozgodyk. Şonýalyk aýal bar, Lukman bar, öz iş hukuklaryny talap edip gezip ýören. Ertesi güni onu tutsak edýärler. Diýjek bolanym onuň garşysyna iş öğretmek, bir günä tapmak, ol bir günüň işi däl, onu köpden bäri alyp barmaly. Случайность diýerler, şonýalyk boldy da şo. Men pikirimçe ol iki waka bagly däl. Soňam şol 15-nji iýulda geçirilen webinar Türkmenistanyň güç edaralary üçin, Ismatullayewaň garşysyna iş ýöredýän adamlar üçin sürpriz ýalyk bir zat boldy. Özlerim şoňa gen galandyrlar, men pikirimçe. Bir gen ýagdaý bar. Meselem resmi mediada aýdylyşy ýaly garaşsyz we baky tarap Türkmenistanyň insan hukuklarynyň kemsedilýänligi halkara insan hukuklaryny goraýjy guramalar tarapyndan tasdik bolýar. Demokratiýa boýunça halkara hasabatlarda Türkmenistan iň ýa-da orunlarda ýerleşýär. Garaz hemmeler munyň şeýledigini bilýär. Ýöne näme üçin muňa garamazdan Türkmenistanyň hökümet hamala spektakl oýnaýan ýaly ýurdun demokratik döwletdigini, insan hukuklarynyň kemsedilmeýänligini, saýlaw geçirilýänligini ýa-da parlamentde köpüň maslahaty bilen karar kabul edilýänligini aýdyp ýyly ynandyrmaga çalışýar, halkara jemgyýetçiligini ynandyrmaga çalışýar. Türkmenistanyň häkimetler demokratiýa öýkünmegiň deregini näme üçin sultanlyk ya başga bir düzgün ulan edip biziň ýurdumy Türkmenistan ödem sultanlyk bilen dolandyrylýar diýse bolmaýarmy? Dünýäde monarhiýa ýa-da beýleki şeýle sultanlyk ýaly düzgünler bilen dolandyrylýan ýurtlar ýok däl. Näme üçin azara galyp, iş edinip, goşa durnagyň içinde demokratiýa spektakly oýnalýar? Ýöne şol bir wagtyň özüne bir topar halkara konwensiýalara gol çekilýär, bir toparyna gol çekilmeýär. Demokratiýa spektakly näme gerek? Ya bu legitimlik gazanmak üçin zerurmy? Elbetde zerur. Sebäbi men pikirimçe kommunist rejiminiň ýykylmagyndan soň özüňi demokrat diýip atlandyrmak ören bir moda boldy. Sen demokrat bolsaň, saňa halkara maliýe institutlar, diýeli bütün dünýä banky ýa-da beýlekiler saňa karzyna pul berjekler. Beýleki bir günwatar döwletler sen şotda barsaň seni myhman hökmünde görerler. Diýjek bolýan demokrat bolmak ol bir modny bir döwre bir hereket. Ol sultandygyny ýa-da padşahdygyny bilýärler hemmesini. O daşy demokrat içi padşah on. Onun hiç hili şüphe yok. Onu hemmesen bilýär. Günwatarda da bilýärler onu. Beýleki ýerlerde de bilýärler. Ýöne dymyk iç zat diýmäni ýa-da bir publiçni iç zat diýip bilen oklar. Ýoksam içi şol rejimiň içi hakykatdan siziň aýtýyňyz ýaly ol padşahlyk ýa-da bir sultan döwleti meňzeýär. Ýene bir ýagdaý bar. Türkmen resmileri döwlet medeniýet serişdeleri arkaly ýa-da halkara forumlarda Türkmenistanyň adam hukuklarynyň hormatlanýanlygyny gaýtalýar. Siziň pikiriňizçe resmiler bu sözlerini näme bilen delillendirýär? Olar elbetde Covid'den öň mysal üçin şirketler açyk bolan wagtlarynda indi Türkmenistanyň wekilleri daşary ýurtlary gidip şol OBSE diýeli ýa-da Birleşen Milletler Guramasynyň mejlislerine gatnaşanlarynda elbidamy biziň kanunçylygymyz, kanunumyza göre aýallaryň hak hukuklary bar, olar kemsedýän adam ýok. Milli azyklar, şolaň hak hukuklary ýerine ýetirýär, hemme zat bar diýmekde. Ýöne hakykatda bizde näme Rus dolandyrjylar barmy ýa-da buluşlar barmy ýa-da özbekler barmy uly bir wezipe eýleýän ýok. Aýallaryň sürüjilik şahadatnamalaryň problemasyny biz sizem Azatlyk radiosam bizem başga neşirlerem onu 2-3 ýyl mundan bäri şo temany gozlap geçýäs, şo temany aýdyp geçýäs. O da var. Ýurdun çäginden çykmak kyndyr. Ýoksam kanun boýunça her kim ýurdun daşyna gitmäni ýa izine dolanmagyna haky bardyr. Onun bilýäs ýa-da ýurdun diýeli propiskaň daşawuzly bolsa ýa-da marly bolsun, balkanly bolsun, sen Aşgabatda erkin jaý satyn alyp bilmeýän, hatda işläwen bilen okşataýdy. Sebäbi o konstitusiýa boýunça biziň hemmemiz hakymyz, hukuklarymyz deňdir. Ýöne
içki dokumentler bir hili bir biz görmeyen, biz bilmeyen dokumentlerin içinde, görkezmelerin içinde düzgünler başka. Ha, vilayetli olsan, ablava üstüne maşinin nomerın sonu DZ olsun ya da BN olsun, boldu gaylı sen izinde. Teatr с двумя сценами diye de, yani teatr iki sahnalı teatr. Bir sahnası ol daşary ýurt üçin, Birleşen Milletler Guramasy üçin, Günatar döwletleriň ünsü üçin beýlik sahnasy bolsa, öz ýurduň içindäki hakyky sahna näme bolup durýandygyny görkezýär. Ana näýil scenkalar oýun görkezilýändigini görkezýär-de şol. Iki sahnaly teatr häzir Türkmenistanyň ýagdaýy şonýalyk. Daşky jemgyýeti biz bir sahnany görkezýäs, içki jemgyýetimize, öz halkymyza biz beýlik sahnany görkezýäs. Ol sahnada bir gülkünçlem däl, şol sahnanyň zritelleri gynansak da şol pastanovkany, şol spektakli aglap görýärler. Sizin pikiriňizçe çykylgy näme-de, çykylgy nirede? Bu yaman kyn soragdyr. Häzir Belarusiýa seretseňiz mysal üçin de nähili wakalar bolup geçdi geçen ýyl. Şol protestler bütün halk oýundy, ayaga galdy, köçä çykdy diýsem ýanglışmaryn men. Şonda da şol ýurduň baş tutany öz wezipesinde galdy. Galygam gaýtam öz pozisiýalaryny, öz nemelerini güýçlendirdi. Ha o bütün günbatar döwletler, Ýewropa diýeli, Amerikanyň Birleşen Ştatları beýlikler şol rejimden ýüz öwürdiler. Boldy siz Aleksandr Grigoriyevich Lukashenko, siz persona non grata diýmek, size bizim ýurdumuza girmek gadagan, bizim ýurdumuzda bank hasabyny ýöretmek ýa-da saklamak gadagan, sizin tutuş häkimiýetiniz hem şonýalyk ruhsat ýok. Ne girmek bar, ne bank hasabyny saklamak ýa-da ne emlak saklamak. Indi şol ýagdaýda görüşümüz ýaly günwatar döwletleri, Ýewropa ýa-da Amerikanyň Birleşen Ştatlaryň şu häzirki ýagdaý nähili derejede ýene şol öňkülük näme döwlet çalşyk boldymy? Bolmady. Prezident çalşyk boldymy? Bolmady. Ýa-da erkin prezidentlik saýlawlary geçirildimi? Geçirilmedi. Şol Lukashenko ýene şol öňkü wezipesinde ne sanksiýa işleýär, ne bir uly zaýewleniýalar, zatlar şol günwatar döwletleriň ýolbaşçylaryň tarapyndan edilýän zaýewleniýalar hiç haýsam ýörenak. Çykylgy ýok, edilmene göremak Türkmenistanyň şu bolar, şu bolmaz diýip men aýryp biljek däl. Ýöne günwatar döwletleri isleseler, olaň elbetde bir köp türlü, her türlü rıçaklary bar. Ýani bizim häkimiýetimize basyş etmek üçin uly köp mümkinçilikleri bar. Ýöne o mümkinçiliklerini olar edil şu wagt ulanyp bilen oklar ýa-da ulanysy gelen okmy. Garas göremiz, halkymyz gören akşo zatlary. Ýoksam bizim bilişimize göre hut prezidentiň özüniň şu prezidentiň maşgalasynyň nedwижимость gozgamaz emlakları var. Fransiýada da bar, Beýik Britaniýada da bar, bank şotlary bar. Hem ýurdun büdjeti, olaň öz hususy hasaplary, bank hasaplary günwatar döwletleriň banklaryna ýerleşýär. Ony bir obrazyny aýtdym. Onu bir ol myşkan, kompýuteriň myşkasy bar, şonu bir knopkasyny basaý, çäresi görüler. Bir knopka basyş bilen. Ýöne eden aklar şu wagt. Häzirin ýurdumyzyň içinde dürli bir nemeler bar. OBSE bar, OON bar, Birleşen Milletler Guramasy, Ýewropa Birleşen Wekiliýeti bar, wekilhanasy. Olar näme edip bilýär? Olaram izad edip bilen oklar. Gynansak-da ilçiler bar. Ol bir bizim ýurdumyzdan bir Somali ýa-da bir ol Afrikan kontinentiň ýurdu däl ahyrin bizde ilçiler otyr, Amerikanyň ilçisi otyr, Beýik Britaniýanyň ilçisi otyr, Ýewropa döwletleriň ilçileri otyr. Olaram hemme zady sin edýärler. Olaram bizim çap edýän zatlarymyzy okuýarlar, sizin çap edýän zatlaryňyzy okuýarlar. Ýöne hiç hili publiçne hereket eden oklar. Belki jaň edip Raşid Meredowdir, başga ýerine jaň edýändirler. Şunýalyk mesele bar eken bir sorag döreýär, bir jogap berseňiz belki bardyr. Şu sahnanyň aňyrsynda da biz göremiz ony. Ýöne bir publiçni taýdan bir açyk görünüşinde onýalyk hereketler edilmeýär gynansak-da. Hamaly häkimetler häzirki döwlet institutynyň has dogrusy türkmen rejiminiň dowamatynyň hatirasyna ýurtda insan hukuklaryny, ilatyň azyk öpçünçiligini, saglyk gepirligini, ilatyň ruh we beden saglygyny, adamlaryň ykbalyny, adamlaryň howpsuzlygyny, ýurdun ykdysadyetini pida etmäge taýýar çemeli. Muny synçylar aýdýar.
Siz muňa nähil garaýaňyz? Doğru pikir, men pikirimçe. Ýöne bir zat bar da, azy karit üçünçüligi diýäňiz. Olam bir maşgalan kontrolunda 3-4 ay mundan ozal biz ulu bir dernew geçirdik. Şonda prezidentiň garyndaşy millionça döwlet pulunu azy karit getirýär. Hemme zat ýurdun içinde eksport, import işleri, azyk üçünçülük ýa-da derman import edilşi ýurdun içinde de getirilşi. Hemmesi şol bir maşgalan kontrolunda. Ony düzetjek bolsaň ýa-da korrupsiýany ýok etjek bolsaň, onda sen näme öz ýegenini ýa-da öz körekenini basmaly bolarsyň da. Doğru değil mi? Onu etjek kim? Berdi Muhammedow edermi onu? Ýa-da Serdar gelip edermi onu? Onu etjek adam ýok häzir şu wagt. Gynansak-da Türkmenistanyň şu agyr ýagdaýy, häzirki agyr ýagdaýy gelecekde de şu öňümüzdäki 1-2-3-4 ýylyň dowamında da dowam eder. Hasam agyrlaşar ýagdaý. Bu näme getirir? Eger nesip bolsa ýollar ahyr soňy açylaýsa, men pikirimçe şu ýurdun içinde galan adamlarym ýurdumuzy terk etmeli bolarlar. Türkiýe giderler, Kipre giderler, Orsiýada giderler. Häzirim dürli gruppalarda ýa-ki charterne reisi diýen bir gruppa bar. Orsiýada göçüp gidýänler de şo taýda ýa-ki göçüp gitjek adamlaryň sanawy görkezilýär. Siz şonu okasaňyz, şu familiýalary görseňiz, olaň aglawasy türkmen familiýa. Arasynda bir nemelerim bar, metislerim bar. Diýeli ady rus, familiýasy türkmende. Ýöne öňem şonu ýalypdy. Hatda ady hem familiýasy rusdy mysal üçin, ýa-da koreýç diýildi. Häzir diňe türkmen atlar şol sanawlarda. Diýmek türkmenliň özü öz ýurduny terk etmeli bolýar. Sebäbi şu ýagdaýa çydap bolan indi. Hormatly dinleýijiler, dünýä türkmenleriniň bu sany hem tamam boldy. Ýene-de efir torkunlaryna duşuşýança hoş tag boluň.